Men senin arkaňa dağ boljak boldum. A sen yüregime dağ koyup gittin. Bağ olup sayama alacaktım seni. Bagtymyň ayağına bağ olup gittin. Ýadynda mı? Tora düşen kuş gibi çırpınýap gursakda kalbym diýenim. Yere salmagy umytlaň ýüzün ahlasym ýerine salgym diýenim. Ay seni tapman soň boýnuňa daqçak ýyldızlaryň çarýan seçip gidipdir. Bir mahal hiç da yetmedip göwnüm görünüp bardatdan geçip gidipdir. Gözüňe gelseň gözlerim dolýar. Men isläpdim doldurarsyň dünýämi. Bilmedim nirede yanlış koýardyk. Bir senin hataňmy? Menin günahmy? Dünýäm tüm aşygyn ýaktana diýdim. Aşygym däl, aşkym yakan armansyň. Alnymdan bagyt borup çykar öýdenim. Görle, sen ýadymdan çykyp barýar.